Bir sorag, owal edilip goýlan sorag. O-da şu ki, bir musulman adam, heleýden erkekden, ölmezinden öňçe mazarçylykda, gubyrçylykda, öwülýaçylykda öz gabryny gazyp goýmaklyk, parh etmeýär bir obada, bir şäherde, on adam, on bäş adam, näçe sanly adam, Höwes etýär, özi öz gabryny ölmeden öňçä gazdyrsyn. Hulasa her bir ýerde iki halaýar. Aý şerigat boýunça şeýle bir zada ejaza barmy? Hawa, inen eken Hanefi mezhebiň kitabyndan men şu meseläni owal tahkyk etdim. Näçe däne kitapda şu mesele geligini Fetawaýy Hindiýäniň altynjy jildiniň 96-njy sefesinde We sureti Merakil Felah şerh nurly izahda-da geligli, Faslun fi hamliha we defniha-da geligli, Haşiýet Tahtawi ala Merakil Felahyň-da 615-nji sefesinde geligli, ki, We men hafara kabran kabla mewtihi, bir adam bar, Gabyr gazýar, ölmeden öňünçä. Kimden çirim? Özün, öz ölmeden öňünçä, özünden çirim bir gabyr gazýar. Fakat bir özi gazsyn ýa basyn üçin başga birine gazdyrsyn. Fela ba'se bihi, munda hiç bir zyýan ýok diýipdir. We yu'jaru aleýhi hakeza. Şuňa şu eden işine sogap hem beriljek diýipdir. Hakeza, aýny şuny ýalak, kim etdi? Falany, falany ulakan-ulakan ulamalardan Hasdan hassa Omar bin Aziz rahmetullahi aleýhden şuny getiripdir ki, şeýle bir zadyň irady ýok diýip. Emma gynansak-da arada şu bir ulakan gürrüň boldy şu türkmen sähramyzyň bir çetiräginde. Ki, bilmeýän gabyr gazsaň gabyr seni çagyrýar, gabyr gazsaň sen çalmaşyp ölýärsiň, gabyr seni gygyryp dur, ýene bir zat. Şuňa meňzeş horafatlar. Biz elhamdülillah ol minne musulman. Musulmançylygymyzda-da Kuranymyz bar ortada. Pygamber Hudaýa mübarek hadyslary bar. Ol Hanefi mezhepde bize şu Kurandan hadysdan etmeli etmeli däl zatlary hemme zady düzüp beripdirler. Olam diýanat ugurda bir zady bilmeýärsiňmi? Bilemok diýmeli. Bilýärsiňmi? Bilseň, o-da baba saňa kitapdan göreniňi aýdarsyň, o-da mu'teber kitapdan bolsun. Garaçy bolsaň-da, mu'teber ulamalardan eşideniňi aýdarsyň. Bir zady bilmeýärsiňmi, bilemok diýip aýtmaklyk gerek ýa. O şu meselede hakynda şeýle ýaňky aýdýan gürrüňiň hemmesi hurafat, belki kitapda ýazyp gelen zat diýýän eken, şu işe näme bar diýip dur, sogap hem bar diýip dur.